Namuslu bolmaklyň hakynda awalky jelese. Elhamdülillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala seyyidina seyyidil enbiya wal mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem Müslüman oğlum, bir mecmua, bir bölük kurjun başladım. Türkmen il arasında bir topardatla ba. Göreňde çyndan ýüreňi gynandyrýandat. Bu Türkmen il öz duygusuna, öz adamçılığına, öz düşümüne, öz edermeligine, şoňa bir adam bilen garşy duranyna, hem taýa bilen ara gurun çönne, dost bolup, şu suratynda birbirine bir agdyna bir sevinç alanna, şu haýsy bir zat diýende Türkmen şoňa jydap durýar. Ama Türkmenin ölün ýeri nerede? Türkmene binamız dep teýilse. Türkmenin ölün ýeri. Ama kynansak da şu an öz aramızda ne kadar zatlar edilýe, şol bizim namusly bolmaklygymyza dogruça ters zat. Bu bolandat da nereden bolagly? Bolandat hiç ýerden bolagly musulman. Biz Türkmen il sada millet. Sada diýdim, samsyk diýdigimde. Sada diýdigim ynanjaň millet. Sada diýdigim ak ýürek, arasda ýürek millet diýdigim. Sada diýdigim bir işedenne, bir zat diýenne, şu geljekde şunu şeýitsem o näze bolar, ondan sonra o näze bolar diýip, şunu doýsa çarta öwlin artyn edip, şondan netije almaty biziň milletimiz gyrrak bolary. Sadalyk ba, ynanjaňlyk ba, ak ýüreklik ba, şu edip duran işiniň ýydy näme barar, şu porum ýydynda bir ola komur betbagty ha diýen duýguda biziň adamlarymyz bir zady oýlanyp da netije almasy gyrrak. Otam oylanmalı atlaba musulman doğan. Ne yaparım bir de üç göttü de o da. Şu atamana 40-50 yılın içinde Türkmen il ne kadar da atlamız biz 50 bergili. Ne kadar da atlamız. Namusumuz gördü. He ki Türkmenin namusu menitenin enemiz, ayallığımız, geleceğimiz, menhemizin içinde bizim başka bir milletlerine. Şu kadim şoňa namus edip, şoňa birbirine tayak götür edip, görsen şoň sünne adam öldürüp, şu porum bir öz namusyna gaýym millet. Ama şoň kun, görsen marakim şu kadim oklaşıp, vuruşup, tayaklaşıp, şu porum bir dikleşip beren millet şu haki teleke görýän zadyna, şoň kun görsen şoňa iftihar edip geçip, şoňa ödüne bir büýüsün bilýär. Büýüsünýär şoňa, dogrymy hadiýe. Näme boldy? Bolandat ýok musulman dogan, tayak bilen etmediler, bıçak bilen etmediler. Zor bilen ettirmediler, hiç saýdan akly. Biziň fikrimiziň üstüne işlediler, duýgymyzyň üstüne işlediler, düşünjämiziň üstüne işlediler. Taýda bir däne şuar, awadan kep aratallar, näme de ýüreň dogry bolsun diýip, bir de dost dogry ýüreň dogry bolsun bilen, ýok, başlan binamusçylyklary ara getirip, şoňa iftihar etdirdiler. Şu hak Türkmenş. 30-40-50 ýylyň içinde sizi ütýäpdir. O da biz şu forum gitsek muň ýygyny ýak barar, näme etmeli? Ellin gelin etmeli. Men özümden başlaýyn, sen de özünden başla. Awala şu forum başlapdy da şeýden. Şu forum dogurlanar. Dogurlanmasa lagal 50 bolar. Lagal biz Allah Taalaň ýanyna özümizi, öz hanawadamyzy, din diýanatymyza zähmet çekip dogurlan adamlardan bolarys. Tawfik kimden? Allah Taaladan. O da musulman dogurlam. Şuna meňdeş gurunlar men aýdyp bereýin. Duýgulymyň üstüne biraz oýlanmaly. Pikirlemiň üstüne oýlanmaly. Biz biraz oýlanaýly bolup berişmedi, etýän işlemedi. Çünki biziň duýgymyz ütýäpdir ki, biziň amalymyz ütýädi. O diýen korona geldi. Korona gelip ne kadar datdyr ütýetdi. Näme ütýetdi? Duýgy ütýetdi. Düşüm ütýetdi. Fähmi ütýetdi. Hotbahot näme bolar? Amally ütýetdi. Talamlaşmalarymyz ütýetdi. Ýüzümizi örtmekdigimiz ütýetdi. Toylamyzy ütýetdi, ýatlamyzy ütýetdi, tarlarlamyzy ütýetdi. Ne kadar zatlaryny ütýetdi, gatnaşyklary ütýetdi. Näme ütýetdi? Tayak bilen etdiler, bıçak bilen etdiler, dogry bilen etdiler. Ýok, tebligat etdiler. Bizi şu duýga getirdiler, şu hatar zat kardeş, şundan çyym şu zatly rahatçyk etdik. Şoň kunna eger Türkmen ýyly şu zatlaryň hakynda düşün berilse, fehm berilse, derk berilse, teleke millet biz elhamdülillah arasda millet, gawm millet, pak niyet millet, pak tinet millet.
Aňyrda edermençiligimiz var, taryhymyz var. Hawa. Aňyrda bir ulukhan ýatan bir millet biz. Ceyhun bilen Bahra kadar arasy çölüsünden öter ýeri türkmeniň diýär. Gulgun saty Garawodmyň garasy, Gara dağdan inertiyle türkmeniň diýär. Ol merdiň ogludur, mertdir peder. Merdiň oglu bugun namartçylyk edip gelýär. Merdiň oglu bugun namys bilen bagışlan ha oýunçylyk edip gelýär. Merdiň oglu bugun namysyny fezai mejazyda oňamyňa köket gelip gelýär. Merdiň oglu bugun sözünde tapılmakla gıyım olupdu. Ol merdiň ogludur, mertdir pederi. Görüğde kardeşi terhoştur teri, dağda düzde kavsa teyyatlar deri, ala bilmez, yol var sol Türkmen diye. Şu yol var sol Türkmen, üç yaptır Müslüman doğun, üç yap var ya. Adamçılığımız pederip var ya, yalan köpölüğü, gıybat köpölüğü, töhmet köpölüğü, haramimek köpölüğü. Haydi bir yana edine Müslüman doğun. Hatın hatsa, binamısıl köpölüğü. O ne kadar Müslüman doğulun mu? Bilin akla. Vagan, İslam'a oraya, dini oraya yaşlı kılıp verirler ama onu da bilmeyen zaten etkip verirler. Nimetleri edin işleri yok Müslüman doğun. Bıktağımının utunu işlediler. Fikriminin utunu işlediler. Yamaçtan bir hem işlemeli. Çün sebet endişe-i kavmi harap, gayri halis gerdet bedesse simenab diye. Çün sebet endişe-i kavmi, endişe ütgörü, duygu ütgörü Müslüman. Duygumu doğrulaydı. Yamaçlardan başlaydı. Çün sebet endişe-i kavmi harap, gayri halis gerdet bedesse simenab. Mireden der sineş kalbi selim. Yürek öldürüyor vakti ki duygu doğru olmasın. Mireden der sineş kalbi selim der negahı u kec ayet müstakimdir. Dost doğurcanı eğir çünüyor diye. Doğru binamısılığı iftihar biliyor. Günahkarçılığı sokak biliyor. 20 nadi zaten bana 10 büyük onu otuyor. Mireden der sineş kalbi selim. Mireden der sineş kalbi selim der negahı u kec ayet müstakimdir. Doğru eğir çünüyor. Haçan duygu ütgöte. Fehmi ütgöte. Pes onu ne etmeli? Onu etmeli işi Müslüman doğun. Ki avval açtan fikirlerini doğrulamalı. Pes nukhustin bayeteş ta'miri fikir. Duygu doğrulamalı, ta'amal doğrulansın. Etiqat doğrulamalı, adamlar doğrulansın. Pes nukhustin bayeteş tethhili fikir. Ba'dazan asan şebet ta'miri fikir. Ol anırda ol gayrık bidirek kurumdaki cahilesiptir ya, ola xot çık ya Müslüman doğun. Sadece misal vereyim. Her kimde ödeye aşağısında biraz oylanabilir. Adamlar imiti yerdin. Oham içeride karnında hezim oluyor. Şu emmanından terek bol çıkacak bolsa, şun hetmi defetinden bir kavdap barmalı yoktan çıkmaya. Du da ortada. Çıktı da sadece 7 günden bir çıktın. Şu içerideki terek bir necasete zahiri bizim vücudumdan çıkacak bolsa hetmi defetinden kavdapla barmalı ta çıktın şu Müslüman doğan. Eynen şu doğrultunda batini necasetler, manevi necasetler, terekeçilikler duygudan, fehmden, düşümden, eğer bizim vücudumuzdan, hanamadan vücudundan, caman vücudundan çıkacak bolsa, kullen çıkıp gitmedi, 100'den 50'si doğrulup da hayt balli, minin ne edip yerdin, minin doğru da edip duran adamlar dörecek bolsa, eğer iftihar ettirmeyecek bolsak, güne iftihar ettirmeyecek bolsak, binamısçılığa, namusçılık yalık edip, namuslu edip ben adamları utandırmayacak bolsak, ne etme oluyor? Pes onna, pes nukhussin bayeteş tethhili fikir. Önce şu duyguyu doğrulamalı. Bazen asan şemet temiri fikir. O zaman da Müslüman doğrulam el ele vereydin, kol kola vereydin, elin geleni deydin. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın odun otlarlarına şunu her kim eline geleni ediptir diye. Dost olup eden ne var, düşman olup eden ne var diye. Şu at şimen bektirin gurunum, sen etdiyen işi Müslüman doğun haydi bir işten olsun. Şayet caman kabalığına bir tesiri bolmadın, şayet elin gelin manakın bir şayet bir doğruluğu oturup bilmeyli. Emma şimdi senin etdiyen işimi Allah Teala'nın necattan için ulukan bir işi. O inşallah buna bir netice de kalmır yani. Bu işler bir netice de kalmır inşallah. Farazen bir netice kalsa da başta doğrunun hakkında doğru bir duyguyu döredü bilmesek de, doğru amal döredü bilmesek de, hecap doğrulap bilmesek de, halal haram doğrulap bilmesek de, Türkmen ilin yamaçlarının düzelmekliğine bir kadam atıp bilmesek de, kadam artık da peyda olmayacak da olsa, ama şu zatlar menitenin Allah Teala'nın necat tapmadıkları için ulukan bir zat Müslüman doğun. Ulukan bir zat. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın odun otlananına şu taada qarınsıqa da tuval tiptir diye. Qarlavaş da tuval tiptir diye. O ulukan ot ne saylap odun yığınlanıp otlanın ot
Qarnıçqa su oqlandı näme? Taňa diýsem marakim garlawa su oqlandı näme? Emma öz sefin belli edipdir, bilen. Adam haysepde duň sen. Haysy duýguda duň, sen haysy ýolla barýan, sen öz sefin belli et musulman dogan. Sen öz alyp barýan düdügüniň belli et. Oňşa alyp barýan düdügüniňde meni seniň Allah razy bolsun diýip özümiz gawy boljak. Gawlyk össün, dogruluk össün, älim jahanna musulmançylykda. O hasan haty Türkmen ýüriň gödüň onu kärak görnýär. Şudatdan şi öz sefin belli et, elinden gelýäni et. Osam şu elinden gelýän etseň, meni senin etýän işin barahim, meni senin nejatymyň üçin ulaqan bir zat musulman dogan. Şu garlawas, şol garnysang hakynda, haty garlawasyň hakynda hadisde men sirahaten gördüm ki, şonu gawur baýdylypdyr. Emma o tarapdan paşlak bara paşlak. Ki ona adi muhtaşy marmulekdan paşlak nagadar dogan kelte diýerler. Başga bir atlar goýar türkmenler, şol paşlak gelip üflepdir diýer. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şol heywanın haýty bir derer bolanlyk direkdi şonu wurmaly edipdir, öldürmeli edipdir musulman dogan. O da paşlak şonu üflendi hem üflemedi näme. Emma şol eden işi Hudaý Teala'ň töýmedik işi bolupdyr. Garlawa suw guýandy näme guýmany näme. Emma şoň eden işi Allah'tan töýýände bolupdyr. Meni senne şoň kun şu älim jahat fesat ýaýrap barýa. Älim jahan fesat ýaýrap barýa. Meni senin da haýdyr etýän işimiň şaýat şu garlawasyň oklaýan tuğsa da bolmasyn. Şu fesady mukabylyna. Emma Allah Teala'ň ýanyna meni seni bir ulaqan bir nejata bir tebäp musulman dogan. Näze inşallah Teala. Gawwolaýly gawlyk edýdi. Bir gawwol da bir adam öýdi gawy. Gawwolmaklyk bilen Allah Teala'ň ýanyna gawwolup bolmaýar. Gawwolup gawlyk etmek gerek musulman dogan. Allah Teala Kur'an'da edipdir. Lillezine ahsanu fi hadihi dunya hasana. Gawlyk etýän adamlara şu dünýede gawlyk bar diýär. Gawwolan adamlar diýme Hudaý Teala. Bir adam öýdi gawy. Namazy, zikri, tilawaty, zady fat ödünün kän gaýym, hanawadasyny gaýym, emma daşçawryň hakynda, jamaň hakynda, iriň hakynda, dogrulyň ötmekligiň hakynda, egirlikden aýrmakyň hakynda, günäkärçiligiň aralmakyň hakynda, sogaplardan känelmiň hakynda gymyndan halk bilen işi ýok diýär. Häkgatim türkmeniň häkfägde. Ödün gawatan bolar, halk bilen işiň bolmasyn diýip geden adam, Allah tebarek we taala bir azap indirenne, şonýalyk adamyň biri gecen bir wagtyny oturup täçide okyp oturan Cebrail Hudaý sen aňardan gelýär, agdyrmadan çyrim, ya Rabbi Allah şedir bennäňme, munnemedin Allah Taala şo bilen bile agdyr diýdi. Şo hak gawa adam ha, şo öýdi gawy. Şo bilen bilece agdyr, ona ya Rabbi Allah. Namaz okuýar, onu diňe öýdi gawy boldy. Günäkärçilikler, şo munkaratlar, telekeçilikler bola meni Allah Taala'nyň aýdanda ters bola daş çöwrekleri on rengi taralmat diýär musulmanlar. Odam şo taýdan rengimi taraltan. Sözümüz çıktın, keplemeklik gerek, elinden gelýäni fezay mezazi hakikati etmeklik gerek musulmanda. O zaman şol gawlyk bilen Allah'ın ýanyna gawlyk bolmaýar. Lillezine hasanu diýmepdir Allah Taala. Gawlan adamlar gawlyk bar diýmepdir Allah Taala. Belki nädir? Lillezine ahsanu fi hadihi dunya hasana. Gawlyk eden adamlara şu dünýede gawlyk bar. Gawlyk etmeklik gerek hem taýan hakynda, dogan gardaşyň hakynda, günäkärçiligiň hakynda, haýtyr fesadyň hakynda, kullen ummatyň, diniň, diýanatyň, islamyň ösmekliginden çyn musulman dogan elden gelýän ededi inşallah. Näde inşallah Taala. Özüň ulgu bolaydy, jamaa ulgu boljak bolaydy. Özüň gawlyk jamaa gawlyk ededi. Gawlyk ededi, sogap hantam alyp ededi. Gawlyk etmäli, gawlyk etsin diýip. Gawlyk etmäli halk öwtünip, gawlyk etmäli halk bilen falan etsinip, halktan elçek musulman dogan. Halyga ýabaş, halktan elçek, yaradan ýabaş musulman dogan. Bir adam şo goýun taklanyny, sygyr taklanyny näme üçin saklaýa bilýär? Goýun sygyr süýdünden çyrim, gudujugynyň çyrim, adyny tanydan çyrim taklanýar. Hiç bir adam goýun taklamaýar, tedekden çyrim. Şo näme diýip, şo tedekde ona ýygnajak bolsaň bir iş, erteki gün märhem o üýşür paşa bir eltik gaýtmaklyň öde bir iş musulman dogan. Gudu taklanýar, başda goýun taklanýar, sygyr taklanýar, süýdünden çyrim, gudu tanydan çyrim şeýdem. Eň şu turdy musulman dogan Allah diýip etseň halk öwgütse aňyňdan geler, halkyň berekellati geler, halkyň teň hakynda dogry duýgusy geler. O da atlan işin bolmasyn, o da tedekdir musulmanlar. Diňe Allah Taala razy bolsun diýip dogrulyklaryň ösmesinden çym inşallah Taala näme diýdi? El bereli inşallah Taala. Her bir hayri ki elimizden gelýär. Welew ki adetyn peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem fela tahqiranna minel ma'rufi şeyen gawdan hiç bir zady gişik görmedipdir. Köşük gişecik gawlyk hat Allah Taala bendeleriň hakynda şo meni senin ulaqan bir nejat taplak mundan çyman ulaqan bir delil erti kıyametde Allah Teala haýty bir zatdan bagşyjaklygy bildi musulmanlar. Odam şo taýdan gurunlamy bölek aýdaryn. İnşallah el bereliň. Elden gelen edýän men gaty umid bar.
ayındayi musulmançılık ve hatta ayındayi kavmi Türkmen'e doğru. Yani bütün eğlence hanına musulmançılık köpelipdi. Kafirden kafir yurtlarda ne kadar musulmançılık köpelipdi. Şu dağıtlar inşallah Türkmen ilin arasında, Türkmen kavmin arasında günbugün inşallah öseri gidersen bir şart dikene ama yaxşı niyet adamlar ahundan, molladan, qarasdan her erkek hem bizim el ele verdi inşallah taala rahmet çektik. Allah temizden tevfik versin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.